Salam dostlar, bugünkü videoda va Türkmenistanda işleyen VPN taptım dostlar. O VPN adı INF Inf VPN'dir dostlar. Nakam Play Market'e girýär. INF VPN diýip ýazýar. Ne çykdy? Şol. Naka dostlar, ýazyňyzda çykýar özi. Ne şol ýaman YouTube'am gowy işletýändir dostlar. Aça basýar. Dostlar kanala da magza bolup like basmany ýatdan çykarmaň. Geçenki wideoda kän podpisasiýa görünmez zat köp gelipdir bu da bu wideoda hem şony ýaly ediň. Şuňa basýas. Şu dostlar 100 bolýança garaşýas azajyk. Naha dostlar işledi. YouTube'a girip göreliň. Naha dostlar YouTube'a gül ýaly işledip dur. Naha gowy işletýär. Naha kanalyma girip görkeýin. Naha dostlar. Ine 35 podpisasiýa bolupdyr dostlar. Naha iň soňky klimi 227 görülme. Gowy işletýär dostlar. Öz klime girip görkezeýin. Naha. Dostlar like like az goýýaňyz görünmä görä däl. Kanala adam agza bolup like basmany ýatdan çykarmaň dostlar. Hoş sag boluň indiki wideoda görüşýänçäk.